Asman. Asman görnähili ogadon he? Elem goşor. Mehmet, top oynalı mı? Yok. Men surat çekdi. Ata. Men surat çekdim, seyretsene. Ay tuveleme. Gatyga bolupdyr. Ata. Dünýäň bar wezegi elem goşor gerek. Elem oşar däl. Onu günmi? Olam däl. Inni bildim. Yıldız. Yok. Şonam bilen okmy. He, bildim. Gül. Ay yok. Ata. Ayda. Bilesim gelýär-de meňem ata ayday. Beýle bilesin gelse. Ana kakaňdan soraý. Dünýäniň görki ullukan aýmyka. Hoppa. Ya ullukan deňiz bolmagy mümkin. Bu näme däl eken? Ya dağmyka? Kaka, Yer näme oglum? atama dünýäň bar görki elem goşar diýdim. Ataň näme diýdi? Bilmediň diýdi. Ejeň bilýän bolmaly. Sen aýdaýda kaka. Ony dostlaryňdan sonra saňa aýdarlar. Kuşlarmyka? Ay yok. Kebelekler hem däl. Ýyllarma gorkunç. Ertekler dünýäsine ören owadym. Eýwek. Mehmet, yür top oynalı. Men top oynasym gelen oga. Oynayılla. Men gyssalyp bir zaty bilmeli. Nämäni? Dünýäniň görküni. Şonun bilen okmy? Şonam bilen okda çary. Sen aýdaýda. Dünýäniň görkümi? Çari, hani bärik gelsene balam. Men ejem çagyrýar, men gittim. Aýtda. Şoň hemme kişa bir zada bolýar. Şonam bilen okmy. O oýlamok. Bilemok. Ata, men geldim. Yumuşum bitirensiň ha? Bitirip bilmedim. Hiç kimden soramadyňmy? Soradym. Hiç kim bilen ok ekenmi? Bilýärler. Onu näme? Aýtmadylar. Näme diýdiler? Şonam bilen okmy diýdiler. Dinle oğlum. Tamam, bek bellak koy. Soranmış bir wagt ay güne bakıp dünýäniň görküne aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş nuruny öküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir wagt ýel suwa bakıp dünýäniň berkine aýdyp bersene. Şu hem diýenmiş şarlaýyp akyp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bozgulan bir ata bakıp dünýäniň örküne aýdyp bersene. At hem diýenmiş zülweler söküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmış bir ene
şahyra bakyp dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahyrem diýenmiş beýdine çöküp dünýäniň bar görki enedir, ene. Yeri, inni bildiň balam. Howata. Çyndanam şonam bilemok ekenim men. Häzir bir jemin. Ece. Ece. Näme oglum? Ece. Men seni gowurýan. Inha mehriban dostlar. Dünýäde iň mehriban insan ol biziň ejelerimiz. Dünýäň iň ýakymly sesi ejelerimiziň balam diýen sesi. Dünýädäki iň süýjü tagam biziň ejelerimiziň elleri bilen pişirip beren tagamy. Dünýäň iň ajaýyp aýdymy ejelerimiziň hudusy. Şoň üçinem ejelerimiziň gadyryny bilelim. Şeýdibem dünýäň iň bagytly çagasy bolaly.